Türkmenistanın bilim ve terbiyeçilik idarlarında tədi 2023-2024-cü okuv yılının baslanmağı bilen çağları baslanığı sınıfa baslan en ataların ençimisi mektəbin ilkinci günlərindən maslap, giyin ayran pare verin bilen 100 və yüz, yüz aydarlar. Olar mektep etfaplarının hem köplər üçün el yetirsizdiyini belləb, özlərindən izgiderli, pul yığna liyandıgını da aydarlar. bu varada Azad Radiosynyň habarçylary Mari we Balkan vilayetlerinden maglumat berdiler. Mogallimler enatalaryň maddi ýagdaýyna seredip çağılara şoňa görä çemeliş ýerler okuwyň birinji gününde gurupda enatalar çağılaryny mektepden almağa baranda syn ýol başçylaryna dürli sowatlary getirdiler. Olar mogallimden öz çağılaryny öňdäki partalarda oturtmagy we olara aýratyn üns bermegi soradlar. Oların haýyşy we sowatlary uly höwet bilen kabul edildi. Dip Marli ene anonimik sertinde habarçymyza gurrun berdi. Sol bir wagtda enanyň sözlerine görä gözünün görücü pit bolun çağıların en atalarının Moğolimdan çağıları öngdəki partalarda oturtmak bardakı xaysi kabul edilməyər. Tevəvi olur Moğolimlara xaysin övüzünü soğut bermeyərlər. Mogalimlarin köpüsi bu enatalara çağatana yurita aynikleri satın almagi maslahat beriyarlar ve olari sonki partalarda oturdiyarlar. Olar gruplu xoculukların çağalarına xas sipayacilikli çemeleşyarlar. Deyip Marli Enevelli de. Balkan vilayetindaki inatalarının insimisi olsa, giyini ayran pari verimden basgı da, mektib etvaplarının hem köplönt üçün eletirsiz dığını, oları özlerinin satın almalı bolyandığını aydaarlar. Başlangıç sınıf okuwçylarynyň enatalarynyň ingilis 40 sahypaly okuw kitabynyň 2 50 manada satyn almak talap edilýär. Ak gara formatda çap edilen bu kitap çağılary ingilis diline harplary goşup okutmagy öwredýär, diýip Sewitdäki habarçymyz gurrun berdi. Ene atalarım köpüsü Täze okuw ýolunyň başlananyna henizi bir hepde hem bolmandygyny, ýöni özlerinden her gün bir zat üçin pul sorulandygyny aýdyp, ýurduň bilim ulgamyna näkilelik bildirýär. Bide täze okuw ýolunyň öň ýanynda başlangyç synpa gitjek çağlar üçin hökmany satyn almaly, okuw etwaplarynyň sanawyny goşurdylar. Bu sanawda depterler, ruçkalar, galamlar, albomlar, gaýçylar, plastik stakan, hajatxana kagyzlary yani ýaly terişdeler bar. Bu etwaplaryň umumy bahasy Türkmenistanda tölenýän ortaça aýlyk hakyna ýaşyna barabar. 2-3 çağı bolsa näme etmeli? Häzir başlangyç synp okuwçylarynyň enetalarynyň köpüsi çağılaryny mektepden almağa baranlarynda gaty eýmenip barýar. Enetalar öz aralarynda bu gün näme üçin pul sorarlar diýerler. Dip balkyny inne gurrun berdi. Azatlıkta bu vakaların Mari'nin ve Balkan'ın haysi mekteplerinde yüz veriyendik ve arada maglumatlar mağlumatlar olsa da, hopsuzluk sebeple oları köpçülüğü mealim etmekten saklanyar. Suun nörda balkanda dina baslanan sınp dial, eite yukur sınp okuvçularından hem pul yagnal Mugollimlar bu pulla arastatçılık feristelerinin tatın alıncaktağı ne aydiarlar. Köp hoculukun talap edilyan bu pulu tölemeaga mümkünçülügu yok şeyle bolonna, köp bu hoculukların çağılarının öyedinin qaramağından çıkarmağın yorlarını gözlemeaga başlayar. Olur başka sınıpları geçirip duyinmakçı bolyarlar. Bu yağda yi bir sınıpın başka sınıpı geçirilip okuva, bilime bolon garayışına, hüvvesine yaramaz tətiri yetiri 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 kimə yetiri diyen yetiri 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 Yağdaylardan habarlı balkınlı sismelerimiz yurdun bilim ve terbiyecilik idarlarına hükümet tarafından üçün edilmeli arasıçılık teristelerinin sol sağında el yuvma uçin tavınlarının iyi verilmeyendigini aydarlar. Mundan başka da en atalar mekteplerdeki pari verim, sorolyan ve yığnalyan pullor tevapli okuvçuların arasında mugolyumlara pulivlen bağlı laqam dakmak tecrübetinin kem giyindan yayrandigini aydarlar. Köp mugallim 10 manatlik mugallim, 20 manatlik mugallim we 50lik mugallim laqamlary bilen tanalyar. Dip balqanny ene aýtdy. Azatlygyň bu ýagdaýlar barada Tewitiň bilim edarlarynyň kommentari almak tinansyklary hem basa barmady. Türkmenistanyň orta mekteplerinde para berimiň giňden ýaýrandygy barada azatlygyň habarçylary ýyllar boyu habar berip gelýärler. Soňky aýlarda para berimiň ýaşlaryň ýokary kuwjaýlaryny, okuvçuların mektepleri ve körpülörün çağlar bağlarına girmek prosesinde hem müvce yendiğine aydıp geliyer. Geçen ayın ortalarında Balkanlı enataların ençimesi, çağğanı yürütülüştürlen mekteplerde birinci tınpa yerleştirme uçin Thorolyan paranın müçvördünün 50 manada yetyendigine aittdi. Transparency International guramasynyň suýlyň ýanmarynda çap eden korrupsiýa baradaky indeksinde Türkmenistan dünýäde we Merkezi Aziýa döwletleriniň arasynda iň pes baha alanlaryň biri bolup, oňa 19 bal berildi.